Türkmenistan salam! Поздравляю вас с наступающим Новым годом! Uly adamlar üçin uly ýol diýýärler bilýäňizmi? Уважаемые граждане России, дорогие друзья! Essalawwaleýkum türkmen agzalarym gowmysyňyz ýagşymy ýagdaýlaryňyz şu günki wypuskym täze ýyl daşary ýurtda nähili geçýänligi barada size görkezjek ýanymdadam Saparik görşüňiz ýaly şu wideoda edil şumat sagat on agşam indi sagat on ikä çenli daşary ýurtdaky hereketi hemme zat görkezjek kim nähili täze ýyl belýänini görkezjek Şu wagt bolsa taksi zakaz etdim sentre çenli. Taksiň bahasy 6 dollar sentre çenli. Bolmasa ýöremelem 3-4 kilometr ýöne näme diýseň daşary sowuk şol sebäpden hem taksi zakaz etdim. Häzirem taksä münüşimiz, ýolda barşymyz, sentre barşymyza çenli hemme zat görkezjek. Sentrde nähili adam hereketçilik, Näme, nähili bellejek bolýarlar, şonam görkezer, nähili adamlar bardygynam şoňa çenlem görkezer. Hökmän suratda ilki wideo başlamanka hökmän suratda laýk basyň, agza boluň. Ýenedem bir zat aýdyp geçjek oglanlar gyzlar şu wagt bolsa bara daşary onça sowuk däl plýus 2 gradus şondadam birazajyk bolsa görşüňiz ýaly Geýnişimi görýäňiz, sowuk aşagymdadam şarf bar. Üşümez ýaly kellämdedem şapka. Özümde bolsa Woronež şäherinde Şişkowa köçesinde ýerleşýär. Hökman suratda serediň. Şu gün, şu gün aýtjak bolşum ýaly hemmä Täze ýylyň gutly bolsun. Geljekki Täze ýylda hemme arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Tüýs ýürekden sizi Täze ýyl bilen gutlaýar. Indem bizem taksimizem geldi. Indi şunam düşüräýiň. Taksimizem geldi. Ýör, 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 müneli, getir. Şeýdibem taksä münýän şeýdip gapynam açýan. Dobry wieczór. S наступающим вас. Hormatly agzalarym, şu wagt taksi bilen barýas. Onam taksistem size hemmäňize salam aýtjak bolýar. Türkmenistan salam! Из города Воронежа вам всем привет и с наступающим Новым годом! Happy New Year! Ýeri. Hawa, türkmen agzalary hem hemmäňize aýtjak bolşum ýaly, täze ýylyň gutly bolsun diýdi. Gelejekki täze ýyl hemmäňiň görjegini gowulyk bolsun. Oo, gyzyklymy saňa rolik? 21-nji asyrda 30 prosente çenli Depozitiň üstünde işläp bolýanyny habaryň barmy? Ýok, o zatlardan habaryň ýok bolsa, aşakda telegram belläp geçjek. Hökman suratda meň telegramyma agza bol. Şo ýerde hemme maglumaty men aýdyp geçjek. Nähili internet üsti bilen, internet arkaly bilen pul işläp bolýanlygy barada men size aýdyp geçjek. Kime gyzykly bolsa hökmän telegramyma geçiň, podpisatsa ediň. Köp saklajakka. Priýatnogo prosmotra. Şeýdibem sentra geldik, görşüňiz ýaly. Ýöne adama kän diýjekgä welin sebäbi esasy uly ýolka Woronežde duran iň uly ýolka ýene bir näçe diýsem bir kilometr aňyrda ýerleşýär. Näme üçin men bärde çykanymyň sebäbi men size aýdyp geçeýin sebäbi bärde näme diýseňde-de birazajyk owadançylyk bar. Ondan soňradam şeýdip aňryk barýança şeýle gürrüňdeşlik bolup gitjek bolýan-da. Gürrüň gürrüň edip gitjek bolýan siz bilen. Şonuň üçin hem sizde nähili täze ýyl geçenligi barada hökman suratda aşak düşüp kommentariýa ýazyň. Kim nähili ýagdaýda täze ýyl belledi? Erbet gyzykly maň. Bärdenem biziň türkmen doganlarymyz işleýär. Edil şu ýerden döner kebapda. Şükür bolsa sowuk. Her hili millet bar daşarda, her hili ilat bar. Hemmesem bolsa täze ýyl garşy garşy aljak bolup ýörler. Sentr aýdaýyň-da özüň baha beräýiň. Woronež na CUM, CUM, CUM. CUM, Centralnyý uniwermag. CUM iň gymmat magazin diýip hasaplanyp gitýär şulara. Özüňiz owadançylyga haýyş baha beräýiň. Sapby özüňem hakda birazrak tanyşdyryp geçäýdä näme, nähili ýagdaýda? Ýetip gelýän täze ýyl täze ýyl Samое главное jan saglyk. Şu wagt dogan bilen çykdyk sen aýlanmaga. Häzir biz barýas nada. Ýolka barýas. Sentralny uly ýolka dogrymy? Ploşid Lenina. Owadanja Sneguroçkany göräýiňle. Поздравляю вас с наступающим Новым годом! Ýeri, bu da bolsa bar, ösürmän geçip dar o. Owadan öýleriň görkezeýin, o gapdaldaky bar, umumy aýdamda şeýdip gapdaldan geçip barýas. Ertir sagat agşam 5-e çenli iş zat işlemeýär. Gözüňe otur. Hawa, hawa, aýtjak bolşum ýaly. Indi zawedeniýalar, hä, şu şu gün işleýän zawedeniýalar, restoranlar, klublar, näme bolsa, ertir sagat 5-e çenli işlemeýär. Hawa, şeýden gül satýarlar. Bara telefonyň zarýady galsa, klubadam girjek, klubuň ýagdaýynam düşürip geçirjek şunuň üçin. Klubda näle bolýar, kim näle hereket etýär, içgili adamlary, güň adamlary, şaň adamlaryna çenli zat görkezjek. Muňa serediň-a. Eý, olara seret-a, maşynyň üstünde saz aýlap durlar-a. Ýeri, ana. Ýeri. Ana, täze ýyl diýilýär şuňa, täze ýyl. Ha? Ýeri. Skora всё случится. Ýagdaýy gawy öýtýän baram. Gaty gowy öýtýän ýagdaýy. Keýp etýär, tans oýna. Woronež gorod kuraža diýýärler. Ýönekeý ýere diýenoklar, gorod kuraža. Ana, ana. Türkmençilikde diýýärler-ä, uly adamlar üçin uly ýol diýýärler, bilýäňizmi? Şol sebäpdenem biz ýol saýlaman göni ýoldan barýandyrys, ara sebäbi näme diýseňem uly adamlar barýar-da. Şeý diýdi Şu ýol zakaz ýörite biz üçin bar, seredäň hiç kim ýokdur daş töweregimizde, ara diňe biz barýandyr. Ýörite öňünden zakaz edilen ýol bul. Şol sebäpden hem şeýle barýas ýoldan. Aňyrda-da men çäge maşynyň aýdymy eşidilýär. Keýp edip ýörler da olar. Erbet keýp maşyn tik doly bar. Maşynyň üstüne münüp böküp böküp. Eee boldy şu näme bu? Aňyrda-da meýýäm görünip başlady. Arçamyz bar, arçamyz. Arça, arça. Kim Bektaşdan görýän görýän bolsa, ara Türkmenistan, Balkan welaýat, Garagoz şäherinden kim görýän bolsa, hemmäňize bara salam aleýkum. Aşaga bara kommentariýany ýaraýyň-da bir görkezäýiň-de kim nirdendigini ara. Bilemok-da kim haýsy ýerden görüp oturan, şonuň üçin hem kim nirede, näme okaýar. Ýa-da mysal üçin men men tam adyňy aýtmak gerekkä. Men Hytaýda, men Hindide, men Rossiýada Saratow şäherinde. Hemmäňize salam. Kim nirede türkmen talyplar, kim görýän bolsa şu wideony hemmäňize salam. Sylag we hormat. Ýolkanam ýakynlaşdyk. We biziň ýolumyzam biziň ýolumyzda başga adamlaram ýöreýärlermi? Ey, bu krasny svetofor bar, biz üçin nämedir ýöne. Krasny svetofor biz üçin nämedir? Göni geçip gitmeli, pikirlenmän. Sebäbi orslarda nakyl bar, krasny nar zelenoý obşi diýýär. Türkmençilige terjime edeýin. Gyzyl reňk biziňki. Ýaşyl reňk hemmäniň. Hawa, şeýle. Şonuň üçin hem ýöredik onda maşyn alyp, ha. Waý, bu owdaçyny göräýiňle. Prosta. Prosta gör daro bunu. Özem Woronežiň sentri şu sentr. Ah, elim şak doglu. Telefon sakla. Owadan, owadan. Içine girende hemme zadyň barlap girýäňmi? Все подарки пузыри, я пошел. Ana ýolkaň ýanyndan geldik. Blowdamy göräňme prosta. Bilemok kamera geçirýän blowdamy. Şonda prosta owadanlyk geçirip geçeýin. Hany Sapar gürle bir zatlar. Ha, aýdaý. Men türkmençe çeken уже ýatdan çykyp başlady aýtjak bolýanym. Пацаны, всем, кто смотрит это видео, поставьте лайк этому видео. Если вы не подписаны на этот канал, подписывайтесь. Смотрите на это Уважаемые посетители, обо всех случаях нарушения общественного порядка, обнаружения подозрительных предметов, угрозах безопасности граждан, просим вас незамедлительно Prosta şul owadanlygy bar, şeýt görmeli, agzyňy ýumup hiç zat gürlemeli, ýa prosta. или организаторам массового мероприятия. Türkmen talyplar, oglanlar, gyzlar, kim bolsa-da bar, täze ýyl gutly bolsun. Edil görşüňiz ýaly şumat Woronežiň sentrinde ýolkada ýerleşýär. Görşüňiz ýaly, şu ýolkada şumat gaty görseň bar, hemmesi türkmendir bar. Erkek ýaly lýuboý birini çek çekäý. Türkmenmi diýsek türkmen diýýär. Men özüm haýran galdym. Edil Türkmenistana gelen ýalak boldy bärik bar. Aý lýuboý bir talypdan soraý. Talybym bolsun lýuboý birini çek nireden diý. Türkmenistandan diýýär. Слышал, да, брат? Слышал. Türkmen Türkmen sögün sözleri bar ya bärde eşden bir kili görýäň o. Sebäbi daşary ýurtda da ýa şondan hem ýanymyzda edil edil 3-4 metr aňrynda türkmen talyplar dur. Okap ýörler, ýa işläp ýörler, o zatdan habarym ýok. Ýöne umumy aýdanda türkmenler kän. Hemmäňiz kim görýän bolsa, hemmäňize uly sylag we hormat. Hökman suratda agza boluň, laýk basyň, podpisasiýa ediň. Saparik daşary ýurda gelip galdyň, maşyn aldyň, zat etdiň, aýdaňokmy? Ýeri ýyrtdyň. Betmi? Bet, bet et diýerler ha. Jokmy? Aýlanjakmy? Aý bolýar, aýlan aýlanam piýada. Ondan öýe gaýtmasam aýlanmak bolýar. Ýeri bersem işlänok diýer ha. Ýören şokoladnica. Daşarda örän sowuk boldy, şol sebäpden hem şeýdip sentryň ýanyna, sentryň içinde zada gelip çakyra girdik. Birazrak iýip-içer ýalyk we ýylanar ýaly. Şeýleräk salat zakaz etdik. Kokos mýata. Цезарь с курицей. Kim şu wagt iýip-içip oturyp wideo görüp oturan bolsa baram, işdäňiz açyk bolsun. Şeýdem. E, bu adamlar bar, nädip üşemen? Kino görüp otyrlar ha, hemmesi o. Sowukda daşarda. Ejeň titräp dur. Olaryň kino görýär diýen. Это Воронеж, детка. Здесь те туркмены, таджики, узбеки. Уважаемые граждане России, дорогие друзья, мы провожаем 2023 год. Совсем скоро он станет частью истории. А нам предстоит идти вперед новым 2024 годом. И вот прозвенели колокола. Два, три. Сколько еще? Все, все, уже ровно 12 минут. Dostlar, şeýdibem 23 tamamladym. 24-e girdim şeýdip. Iň ýakyn adamym bilen rodnoý doganym bilen 23-nji ýylda köp köp sag bol aýtýandan. Sebäbi görkezdi maňa kim nähili adamdygyny. 2024-nji ýylda-da Allajan, Hudaýjan sizem şu 2024-nji ýyldan diňe ýakyn adamlaryň bilen boluň. Biderek adamlar bilen bolmaň. Biderek adamlara wagt sarp etmäň. Men şu mahat şu gepleri aýtýanym sebäbi ýüregimden aýtýan. Tüýs ýüregimden aýtýan. Şeýdibem biz bolsa klubadam gitmedik, hiç ýerden gitmedik. Prosta kalýan çekmäne geldik. Kalýan çekýäs-de. Şeýdibem men wypusk tamamlaýan. Hemmäňize sag boluň. Kim gören bolsa şuny do konca. Prosta birazrak öz daş töwerekdäki adamlaryňdan netije çykaryň. Dogry adamlar bilen gatnaşýaňyzmy? Kim bilen gatnaşyp ýörsüňiz? Şol sebäpdenem size köp köp sag boluň. Dostlar, doganlar. Hemmäňize sylag, hormat. Şu wypusky gören bolsaňyz hökman suratda podderşka garaşýan. Podderşkanam ýürekden etmäne garaşýan. Hemmäňizden ýene sag boluň köp köp. Özüňize gowuja serediň. Täze ýylyň gutly bolsun. Mine şeýleräk daş töweregimi görkezeýin. Şeýle ýatyn men.